بسم الله الرحمن الرحيم. Ey Müslüman doğan ike günne 32 defa Sure-i Elham okuyanız, hatta aqal namazlarda. Elham okuyanızda näme diýäňiz? İhdina siratal mustaqim. Ya Rabbim, biz doğru ýola hidayet et. Siratal-lezine en'amta aleyhim, sen nimetin siňen adamlardan et. Gayril magzubi aleyhim. Gazabyň siňen Yahudilerden etme diýipdir. Şiiro gata adamlar da Yahudiler. Her elhamda da dua edýär. Beter teleke millet bolansan Hudaý Taala her namazda we her rekatinde tekrar etmeli edipdir. Gayril magzubi aleyhim, Allah Taala'n qahar gazaby siňen Yahudin ahlaklarından şonýalak bolmaklykdan we kıyamatda şolaň arasyndan turmaklykdan sana fana talep edýär, özüň dogry ýoly hidayet etdiýdigi. Pes ey musulman dogan, näme diýip şeýle dogan etjekkä? Birji hyýanatlary Peygamberimiziň muwasyna Yahudiler näme diýenmişdik? Çağalar qyz dünýä gelen suratyny 4 ýaşaýanmyşdyk. 5 ýaşaýanmyşdyk. 6 ýaşaýanmyşdyk. 7 ýaşaýanmyşdyk. Milletin kefine jydamany aýsan öýüňde qyz we qyz arnamys getirýänler, qyz sen betbahtiňe sebep bolýanlar diýip gewine getirip, sonra olahan qyz bolandan sonra okuýmaklygy yarandan sonra elinden tutup äkidip diýirlin gömýän millet Yahudiler. Näme diýip şolardan bolmaýlyp doga etmesin musulmanlar. Tarihte sebut gurrun ahirki pahirçiklan aýtýan kepleri däde diýip dünýäden geçýärdi diýip aýtýar. Inki mehabbet edamal adam öz dädesi da. Inki ýagşylyk görämal adam dädenden görmeli, başga hiç kimden görmeli. Milletten görmesen geňde, emma dädenden görmesen geň. Däden saňa hyýanet etse geň zat bolýar. Çon öz bilinen önünne. Yahudiler öz bilinen önüne mehabbet etmeýän millet näzire ýürek daşy bolmasyn. Aşattu qaswa. Beter daşdan nade beter ýüregiňiz gatylypdyr. Qyzyny gömýän milletsizlikdir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam oğluna bolýanmyşdyk. Türkmenlerin arasında bir gurrunma, birentek adamlar beter terbiyet etmeklige, beter şolaň dogry ýola gelmekligine gaýra mümkin iş bolansaň näme diýilýär? Hamira gatypdyr diýilýär. Şmal bir nefer çörek pişirjek bolup hamir edýär-da. Hamir edenden sonra hamir daşýal bolsa sonra soğuyup öňki ýala hamir edip bolmaýar. Şepik bardat bolýar, çörek de bolmaýar, hissat da bolmaýar ondan. Birentek adamlaryň ýürekleri hamiri gatypdyr mutassifany. Yahudiler de şolaň biri. Şeýle kudratlar görse-de, şeýle lutflar görse-de, şeýle bir alamatlar görse-de ýürekler öňki ýalakmyşdyk. Hudaý tebaraka we taala Kur'an-ı Kerim'de ýürek gata adamlara näme diýär? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Feveylul lil qasiyati qulubuhum. Yüreğiniz gatysa kıyamatda bayat oda girmelipdir. Bu dünýädäki otlar şu gafassynyň içinde bir ýürek diýip bir zat bar. Biren teklenki taşdan gaty bolýar-da. Onu karbit bilen erdip bolmaýar, ot bilen erdip bolmaýar, zor bilen erdip bolmaýar, kudret bilen erdip bolmaýar, tehdit bilen erdip bolmaýar. Onu Allah Taala kıyamatda oda salyp şu ýüregiňe töwünden cehennemiň ody gelmese, cehennem şon yakmasa o yürek erimeýär. O yürek saf bolmaýar. Summa qasat qulubukum. Yüregiňiz tamam bolla gatydy diýipdir Hudaý Taala. Pes ey musulman dogan, doga edýän wagan gowýşa. Hudaý Taala bir hikmetamiz iş edipdir. Her namazda doga etmeli edipdir. Yahudiler ýalak ýürek gata adamlardan etme diýipdir. Bir adajyk gurrun. Näme gurruny? Şu ýürek gurruny. Hudaý tebaraka we taala näme diýip şu ýüregi ýaradypdyr? Ey musulman dogan, erzişli zada Hudaý Taala berendir. Eger amanatyň alsyň ýalaksa amanjak täwil berip bilseň, amanata hyýanet edmeseň, kıyamatda sen oğlundan peýda bolmajak ýagdaýlarda sagamanja ýüreň gelip bilseň, gönünni diýipdir Hudaý Taala. Erzişli zada goýupdyr, näme diýip gafasysyny goýupdyr Hudaý Taala. Gözde ejizat, şuňa ona gafarga goýsa boljakmyşdyk. Elle ejizat entek zat bilen jonturup ýatyr. Azajyk tesadüfde döwülüp ýatyr. Ayakta ejizat entek bir zat bolsa gat bolýar. Mäden de zayıflar entek bir zat bolsa deşilipdi. Şunyajak sümküse bolýar. Mäden deşiýe tamam bolýar. Mesalan entek zat bolsa azajyk bir hafa peşe gelse sen tutupdy. Ejiz. Näme diýip Allah Taala beýleki azalarda sümk goýmanlar, gafarga goýmanlar. Allah Taala näme diýip gafasysyny goýupdyr? Delilişi. Ey musulman dogan, sen ýüregiňi zahiri afetlerden ýymryk degagamasyn şoňa. Şoňa ýene bir zat degagamasyn, ýykylanda sedeme goramasyn. Şu ýürek diýen zat beter muhim zat.
Yürek diýenler hemişe içinde genç var. Näme diýip genç ýok? İman yürekde bolýar. Alym yürekde bolýar. Qur'an-ı Kerim hepsetýän zehninde wam kadymy ýürege gelýändir. Zehn fakat sana hidayet edýär. İman yürekde bolýar. Alym yürekde bolýar we Hudaý Taala bilen Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a mehabbetin de yürekde bolýar. Näzir erzeşli bolmasyn şu zat. O ham Allah Taala aýdypdyr, sen zahiri afetlerden mahfuz edişiň ýalyk biişter we biişter köfeňrek kellagary batyny afetlerinden saklamaşyny diýipdir. Ýürek gataltjak zatlardan sandygyna polan vurjak zatlar vardır. Pos gofully bolýar da asyp bolmaýar. Şoň ýalyk pos gofullar gel akamda sen ýüregiňi polam edip, summa qasat qulubukum min ba'di zalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Daş kemen ýürek gatymaklygynyň ewine geçmeklik lazımdyr diýdi Hudaý Taala şey diýipdir. Gafyrga aleki goýulan zat ýok. Eger bir zat goýuljak bolsa şu göze goýulmaly. Nagat ejir. Birje siňe gelip içine gaçsa tamam bolýar. Birje damar gat bolsa görmeýär göz. Hudaý Taala hikmetli goýandyr ha diýersen. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.